Yurdumyzda ýaýlanlany özgörtmer maksatna meselem durmuşa geçirmegine münasip goşunt goşýany işe telekaçylyň telekaçylyk başarlyklaryny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredýär. Arkadagy gahrman serdarmydan hususy önümçiligi ösürmekde, öňde oýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ihlasy zähmet çeken hususiýetçiler yurdumyzda bäsişi ukyply azyk önümlerini öňermekde-de netijelik görkezýärler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň düzümine girýän Marşehirnäki Okkun hususy kärhanasy dürli görnüşli döwrübap azyk önümlerini öňermekde ýurdumyzda adygan kärhanalaryň biridir. Kärhanada süýjü kökü önürýän örümçilik hatarlarynyň bir näçesi bolup, olary daşary ýurdun kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilen. Bu ýerde önürýän önümleri 30-dan urak görnüşden ibaret bolup, olar hil hemde haritlik derejesi babatda biri-birinden tapawut dönýär. Berqadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýokary hille azyk önümlerini halkymyzyň isleglerine barha artýar. Örümçilik işlerini bazyr ykdysady şertlerine laýyk täze çuguroýan bu kärhananyň işe telekaçlary öz önürýän ýokary hille önümlerini ýurdumyzyň ähli künjeklerine ýetirmek bilen elatmyzyň süýjü kökü önümlerini bilen isleglerini kanagatlandyrmagy öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olar geljekde döwrübap gaplara gaplanyny azyk önümlerini daşary ýurt bazarlaryna çykarmaga meýilleşdirýärler. Öňde barja kärhananyň işleri şuňlar has hem önürjükli işlemek bilen halkara beýtaraplyk bayramyna özleriniň münasip zähmet sowgatlaryny garşylamagy maksatynýarlar. Ýurdumyzda hususy ulgamy ösürmek barada edilýän aladalardan ruhlanyp zähmet çeken bu kärhananyň işçileri özleri barada döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident we arkadagy gahrman serdarmyda hem de gahrman arkadamyda alkyşlaryny beýan edýärler.